Meşhur Nowat başı Aman Tehe dogly 1900-nji ýylda Tagtabadyr etrabynyň Bayraç owatyny eneden bolýar. Bayraç owaty öňden bäri bagy sadanlaryň owaty bolup, bu ýerde en çeme ustatlar ötüp geçişdi. Nowat bagyşam eýýam 10-njy ýaşdan öz başda aýdym-aýdyp saz çalmaga başlaýar. Öz meşhur kakary Aman Teketden tälim alan Nowat bagyşy dutar çalmagy, aýdym aýtmagyň iňçeden-iňçe tiltimlerini öwrenýär. Ol ýokdörük bilen saz çalşýary, aýdym aýtmaga başarýardy. Nowat bagyşynyň döredüjülük aýratynlygyna baha bermek bilen Uspenski şeýle diýipler. Ol sazy diýsen ukuyply adam. Ummasy köp aýdym sazy ýerine ýetirip bilýär. Dutar çalmagy diýsen ökdü, ödüm, uduýun moýly, gelşikli adam. Öz döwründe meşhur bolan Kiçi Garly Sultan oglunyň we Nowat bagyşynyň ödary dostlugyna baha bermek bilen, olaryň ustatlyk derejesini deňeşdirmek bilen urus alimy we sazşynasy şeýle diýip gelýär. Bu iki sadanna da Nowat Aman Tehet bagyşy we Garly bagyşy Sultanow Türkmen milli sazynyň iň bir tanymal wekilleridir. Meni häri kädir eçenli, bu sadanlaryň haýsy biriniň has kämilligini seljerip bilemok. Haçanna olar bir saz bilelikli ýerine ýetirenlerini, olaryň haýsy biriniň saz alyp barýanlygyny aňşyrar ýalylar. Olaryň ikisiniň ýerine ýetirjilik ukuy şeýle ýokary derejede bolan, olary bir-birini tapaklandyrar ýalylar. Egerde olaryň hyjy aýratynlyklaryny deňemeli bolsa, onda Kiçi Garlyň biraz beýinjalygyny, has hyjylygyny bellemek bolar. Nowat bagyşy bolsa tersine, ol diýsen giň öwrümli, arkaýyn adam. Nowat bagyşy bir wagtda aýdym aýtmagam, saz çalmagam başaran adam. Ol diňer dutarda däl, eýdem gyjakda da, tarda da, urubawda da ustatlyk bilen saz çalmagy başardyr. Şeýle bolan soň, ol Azerbaýjanda, Owganistanda, Iranda geçirilýän aýdym saz bäsleşiklerine gatnaşyp üstünlük kazanýardy. Nowat bagyşynyň ustatlygyna haýran galan Uspenski onu Aşgabatda çagyrýar. Aşgabatda Nowat bagyşy radioda ýygyderli çykyş edýär. Yerli sazçylyk teknikumyny okuwçylara tälim berýär.